Salam 8 FM dinleyicileri. Salam, hormatly dinleyijiler. Mowzuklarymyza dowam edýäs. 8 FM podcastlarymyzy etmäge dowam edýäs. Bugünkü mowzumyz gelecekde robotlar kärimizi elimizden alarmy diýen soragy üstünde gürleşeriz. Bir kelam ederiz. Ja, Soran jogany gön bereymi? aýdyp bilersiň. Men pikirimçe kärlerimizden köpsini alar. Meniň pikirimçe de. Ýöne başla berel, näme alar, näme üçin alar, näme üçin almaly däl, näme üçin almaly. Öz pikirimizce. Sen pikirimçe robotlar bize kömekleşmeli. Elbette, täbi şu wagtky döwrümizde köp işimizi ansatlaşdyrýan, çaltlaşdyrýan zat robotlar. Iňärkisi elimizdäki telefonun bir robot şu wagtky gürleşýänmiz. Ýogsa kompýuterlarymyz, maşynalarymyzam robot. Olar ýani zat bolup biler, adamlar tarapyndan ýol görkezilýän bolup biler, ýöne gelecekde adamlar tarapyndan däl, robotlar tarapyndan ýol görkezilýän enjamlar dörediler. Mesela bir şeyler aktarsak da robotlar bizim dünyamıza girdi. Bunu inkar etip olmaya. Buna karşı koymam olmaya. Elbette. Demektir biz sapa kalmalı da. Biz geleceğimiz şoňa şekillendirmeli. Şey diýip aýdaýyn. Yani bir daha da karşı koyup olmayan olsa ya da inkar etip olmasa şoň barlygyny onu biz özümüz şoňa östirmeli da. Ya ýekece mysal berip görelmi? Yani misal berip biler. Mesela Amazon Go var bilýärsiň. Amazon Go, okay. Amazon Go'da checkout yok, kasiyer yok. Bu demektir näme? Şo ýerlerde işleýän webiperdäki adamlar yok. Oň ýerine datlar etýär, robotlar etýär. Taýýar basýan sana hemme zady awtomat nirk gitjegini, açan geljegini, şu wagt nihaýsy ýolla gelýändigini kartada görkezip bilýär, näçe pul tölendiň barada. Ýa-da meselem bir topar bu datlar driverless cars, ýagny sürüjisiz ulaglar. Şu wagt meselem Uber şoňsyny işleýän eken, uly o pul maýa goýmaýdyr şoňsyna işleýän ekeni. Bu sürüjisiz ulaglary ýa-ni sürüjlük etmek, taksislik etmek dünýäde iň ýaýran kärleň biri. Ya şu hatta her yurtta var. Bizim yurtumuzda da var. Amerika'da var. Her yurtta var yani. Şu mesela bizim zatlarımızın sürücülerin, şoförlerin önündeki ulu näme diýdim bolýar. Ulu hopda gitmem mümkin. Geçende men biri bilen tanışdym. Ol Nura diýip bir kompaniýada işleýän ekeni. Ol kompaniýanyň tak dünýäni çıkanok önümlerinem tak berenoklar. Ol bir startup, bir kiçirak startup. Niran firma. Ulaldırlar. Silicon Valley, San Francisco'da. Ýaşaýan ýerim San Francisco'ň töwereginde. Soň şu ýerde tanışdyk. Oň bilen hemme tehnologiýalaryň bärde bolan soň köp maglumatlar meni öwrenip bilýän bärde. Soň şol bolan işleýän ekeni, soň edýän işleri şu an Amerika'da en belli kampanyalar var. UPS diye, USPS, FedEx var, DHL var, shipping, poşta kampanyaları. Eltip berýär-de. Eltip berýär mesela. Bir adam kamazyny sürýär, şeýle arkasynda bir giden haritlar var, ýani adamlaryň alan haritlary ýa-da poştalar. Her haýsy bir zat ertip bermek hyzmaty. Şonu adamlar edýär şu wagt. Men öýüme gelýär, sen planat alypsyň ýa-da bir sana planat uğradypdyr diýip gelýär, maňa gol çekdirýär, aldym diýen, şoň ýaly hyzmat edýär. Ýöne olanlar zat edýän eken şu wagt. Elbetde gyýdlarym işleýär içinden. Şonu adamlar eden o
şonu bir ulogyň öz edip berýär. Hawa. Şon ýaly bir proýektiň üstünde işläp berler. Bir hil geň zat däm ol. Okey. Bärde dadım meselem inkan ýaýran işlerden täze çykan robot biziň Meňon Üniversitetinde Tallinn Teknik Üniversitet robot çykardy. Ol Silikon Valley'den goý berdiler. Daha deltýär. Sargan datyň eltip berýärdi. Magazinden ýa-da dukandan datyn kiçijik öz baýdagy dady bar, görýär, ýolda durýar. Ha, kiçirak bir guty. Hawa şu Estoniýadaky Tallinn Teknik Üniversitetiniň inženerleri öndürdi şonu. Ady näme kawn? Onun adı häzir ýadyma çynok sen men oňa seredim. Ne bärde biziň aramyzda gezip şu robotlar mehem ýolda Baýdagy bar. Baýdaklyja o. Şu Estoniýa. Hawa Estoniýanyň Tallinn Teknik Üniversitetiniň robotu şu. Lisensiýa şolanda. Ha, gelen onda. Hawa bärde öndürildi şu. Ýöne ony zat nahar üçin ulanýarlar. Bir robot gelýär. Hawa. Men ofisimde oturýarym, ýa öýümde oturýarym. Robot gelýärdi. Maňa telefonuma gelýär. Men geldim diýär. Duran ýerinem kartada görkezýär. İçinde de naharyň dur. Barýan, ýanky barkodyň telefonak barkod da saňa değişiklik diňeseň özüň görüp bilýän. We ony ýolda hiç kim owurlap bilenok. Wa sen tanaýa, öňünde bir zat bolsa durýar, kakanok. Edileri. Getirip berýär, senem şu barkod okudyp saňa gapysyny açýar, naharyň alýan, aldym diýem telefonyna basýan. Şu taýda iş gutarýar. Hawa, firmaň ady doğru dämi? Adam etberen işsiz galdy şolar. Şolar işsiz dol galanok, ýöne galyp barýar. Hawa, Starship Technologies $25 milyon oglay maýa goýup çekipdirler ödüne. Ha. Ol bir tarapdan erwet tat, bir tarapdan goýulan. Bulara pul goýanlaryň arasynda Airbnb'ni guran adamlardan bar Nathan Blecherdik. Birem Skype'ın Estoniýaly gurucu inženerlerinden Jan Tallinn diýeni. Skype'ım Estoniýadan çykan bilýärsiň. Onu bilemokdum. Skype Estoniýadan çykan we 3,5 milliarda Microsoft'a satylan. Ha. Garaçy Estoniýa şu işlerde ulu binasyny görýärek ýandan geçip gaýdypdym. Bärde oň institutu bar, Skype, şu öz sponsorlyk etýärdi. Şolamy. Bärde biziň ýaşlarymyz gidip okap biler, on ýaly okuw ýerler bar bolsa. Bärde bir topar Hindistany, Pakistany, osam belki Orsetden, Ukrainadan, köp ýurtdan gelýärler. Tanyn Awstriýadan da tanışlarym bar. Bärde mesele Estoniýany ömekden. Biziň biýjek bolýanymyz şu wagt köp işlerimiz robotlar tarapyndan alınıp otyrda. Köp kärlerimiz elimizden gidip otýar. Kärlerimiz elimizden gidýär. Meselem ýanky nahar eltip bermek barada aýtdyk. Nahar eltip bermesi sen naharyň eltip berme hyzmatyny arzanladyp biler. Ol gowy tarawy erwet tarawam bir adam öz işinden mahrum bolýar. Hawa. Hem gowy tarawa hem erwet tarawa şu robotlaryň dünýämize girmesini. Hawa. Indi biz gowy tarawyndan teredeli. 2014 ýylda çykdyr, öňüme geldi. Ikisany Eston, aktiv bilen ýalnys Estonlar. Business headquarter San Francisco geçipdir. Ve dady inženerligi Estoniýada adrem dowam etdirýän eken. Ýylyň 2014-nji ýylynda çykypdyr. 2015-nji ýylda ýa 1000 kilometr geçipdir. 2016-njy ýylda ýa 10.000 kilometr geçipdir we 1 million adama hyzmat etipdir. Şu wagt 2017-nji ýylyň oktýabrynda 100.000 kilometr geçipdir. 12 million adama hyzmat edipdir. Gowy töweleme. Dowam etdirýän eken. Ýarsymyň Eston ona dowam edip otyr. Garat ýolda gören datyň ana men ýaşaýan ýurdumdan bir önüm ekenle. Şeýleräk seredeli. Indi alınıp duran kärleriň umumy häsiýeti näme? Umumy häsiýeti fiziki işlere dayanýan
fizik zahmete daýnan işler. Bir canly adamyň fiziki edýän zahmetiniň yerini tutajak robotlarda. Ýagny gelip matematika sabagyny öwretmeýär sana. Indi häzirki derejede, indi geljekde onam eder. Ýa-da näme diýin? Meselem atyzlarda işleýänler on. Hemme zat elde edýän bolsa, ýa-da kombaynlar zatlar bar. Şol ýanna fizik zahmetin yerini tutjak robotlar gelip otyr. Da Vinci robot diýip eşitdiňmi? Ýok, eşitmedim. Da Vinci robot operasiýa edýän eken. Şo adam precision adamdan ýokary bolan. Doktordan ýokary. Ol adamdan robot, ýani mikro gaty inçe zatlary özü edip bilýär. Dol akyl ýetirip bilemok, ýöne hakykatdan şol ýalar bar. Men onu görüpdim. Precision ýagny öz zady bir operasiýany etme ukuwy adamdan ýokary bolmaly. Gorkadylan iş etmekde. Ütköşük bir zat. O bolar. Belki şoň ýanyna bir adam durýan bolup bilerse, adam işleýärdi, adam üstüne işleýär. Robota komand gerekde. Ýa emri gerekde. Edýän bolup biler ýön daşyndaky 4 ýaşdan adamy işinden mahrum edýär şol. Ýa-da şey tipler. Şol adamlary başga ulgamlara, başga iş yerlerine ýa-da başga bir uğurda peýdalanmak mümkinçiligi döräpdiler. Mahrum etmekden hem gürleşmän esas peýdalaryny gürleşäýeli. Sebäbi ol istemese ýa dünýämize girdi we ösüp barýar adamlar dowamly ösürýär. Sebäbi adamlar ansat bolmasyn isleýär, has şalt bolmasyn isleýär. Sebäbi adamlar ýalta. Köpüýmedi ýalta. Ýöne bir adamlaryň gurrunşy robotlary aslında bizim ösürme sebäbimiz bizim adamlaryň işlemän ýaşamaklarına dowam etdirmegini maksat edinýär. Elbetde şolar çykarýan adamlar men şuny nädip çalt işimi tiz bitirip bilen maksady bilen edýärler. Şoňa kellesini işläp şo zatlar öndürýärler. Indi diýenden erbet garamak bolan akda diýjek bolýar. Elbetde, bul gowurda. Biz şoňa näçe dadat öwrenş bildik. Durmuşymyzda meselem potrot agdarmak meselesini gysgaça bir türkmençilikde bilýän zadymyz görleşeli. Meselem potrody bir adam agdar ýa gözen getir ýerdenden akşam açandy. Bellur bölejegini uly bir potrot diýil näçe getär, köp getär bir ýeri. Bellur bölejegini ýekeje bir günde edip bilen. Bir ýanky bir näme diýilýärdi şol agdarýan maşinlara ulrak kombaynlar diýilýär. Kombaynlar we dad etýänler. Önüme alýanlar ýaňyşmadam ýygnaýa. Hatta John Deere'ler var. John Deere'ler meselem şon bir oturup pikirlenip edenler dogurda. Biz şonu edýär solin biz bir zatlar öndürüp şu maşyny has tiz hem has gowy şekline bir tehnologiýa öndürüp işimiz ansatlaşdyrıp biler diýip şo pikirlen döredilen zatlar da. Gowy düşündirip bilmedim ýöne. Düşünäsiňiz. Ýok, gara diýjek bolýanym biziň durmuşymyzy has ansatlaşdyrmak, ýeňilleşdirmek maksatly. Etatlanam şu mellek yerlerde, atyzlarda şo maşinlar öndürilenler. Yani kıyın da ansatlaşdırmak da ýöne koýurmasa. Beýlek robotlaryň maksady şo. Biz ýöne diňe alasyz galanyň sebäbi adam düşmançylyk dörýär robotlara garşy. Ýa-da olara durmuşymyzda ýer bermejek bolýar. Korkupda. Geçende bir adam diýär başga bir oglan bilen gürleşemde şunu ýaly
computer science yani teknoloji okuyan da başladım da dedim. Siz ne hileydi ya? Adamların işini alınız zat deyip gagarlanıp başladı. He. Men dedim men tak okuçy doğru tak burada edem ok yani esegem yana şu ansatlaştırma için edilýär ýöne içinde bir gahar galtdyr da şu näme üçin adamlaryň işini alýar. Ha, sen daş eli yurt olan tam mı ya okayan? Yo ol daş erletlim bilen ol. Ýöne şol näme üçin tehnologiýany istirýäňiz diýen bir gahar bilen ama. Doğru. Daş eli yurtlara karşı olan ýigrenç onu başa wagt gepleşer. Yo daş yurt bilen baglanşy ýok. Doğru. Aslında erweden pikir etmendir. Ölçü doğru da. Ölçü doğru ýani on ýalagyň pikir doğru däl. Meň pikirimçe. Owa. Meselem zatlarym ýakynda dronlar gördüňmi? Adam uçan dronlary. Owa, gördüm. Ütköşük burada. O bolmaly garaşlýar da, ýa biz gijak aldy biraz adamlar çydýardy da. O çydýardy ýöne indi durmuşa geçip başlatda gördük. Belki 5 ýyl soň şon ulanıp başlar. Kim bilýär? Hep bolsa hakykatda öwrülse şo düşermiz, uçup gelsek ýa-ni gyzyk bolar. Hem öz başdak gidýär. Meselem pilotluk işem gidip biler gelecekde. Kim bilýär bilip bolan. Ha. Ýok pilotluk ben tek gitmez. Ýöne öldü gitýän raketalar çykar. Şu an çykdy aslında. Şu an gidýärim. 60-njy 70-nji ýyllarda asmana gitdi. Ýöne diýjek bolýanym şäherler arasynda da. Meselem şäherler arasynda internete gitmeýe ýöne gelecek. San Francisco men çördün raketa minip San Francisco gider ýani normalda. Şon ýany bolsa ana emmelat hadam güläle ulduk boljak. Ýöne indi mesele näme berdi? Döwran. Biz robotlar biziň kärlerimizi alýarmy? Hawa alýar. Soraň jogap şudy. Ýöne biz şoňa taýyarlykly bolmaly. Näme? Robotlaryň biziň kärlerimiziň almagyna taýyarlykly bolmaly. Biz täze iş gollaryna geçmeli-de, ugurlara. Yani programlamak, injinier, däl injinier olmaga ya da bioteknologiýa bilen meşgul bolma, biomedisina, medisina tehnologiýalaryna garat. Nirde tehnologiýa bolsa şoňa özümizi urukdurmaly da. Şoňa dogry ýörenmeli. Tehnologiýa ýa biziň işimiz alyp başlanmaly. Yani biziň ýurtymyzda bolmasa başga ýerde alyp durmaly. Biz şoňa dogry gitmeli de. Yani mesela sen okap ýörsen şu wagt da injinerlikde ýalňyşmasam dogrymy? Injinerlik şu adamlara şu taraplara gidip yani gelecekde eger işsiz galmajak bolsalar adrak beyin ulanýan işlere geçmeli de. Fizik zahmetden de belek beyin ulanýan işlerde ulanmaly. Mesela Ýoksam kassir bolmak ýa-da Söwda merkezinde gapda durmak, şo zatda hasapçy bolup durmakda ýa-da security. O dat bolup näme diýler oňa? Jan pena bolmakdyr. Garat şo gorap duran adam, howpsuzlyk üçin etýän adam bolmak. Ýa her türlü fizik zahmete esaslanýan işlerden uzak durmaly da. Zahmetten uzak durmaly da. Fizik zahmetten uzak durmaly. Yani şu fizik zahmetten çörek iýmeli däldi. Akylyň ulanýan işleri öňe sürmeli. Oňarsan şu ana sunowata gitip bilersiň sunowada meselem men pikirim robotlaryň alyp biljek ugry däl, sunowat üçin pikirlenmek, hyýal etip bilmek, arzu etip bilmek. Ýoşadan alyp barýar ýöne. Alyp barýar diýenim başlady şu wagt. Başlandyr ýöne adam çenli bolmaz da men pikirim. Adam çenli bolmaýar ýöne gelecekde meselem tehnologiýa sunwady diýip satışlar başlar. Plan adamın döreden meselem yakynda bir adam 3D 3D surat çekýär we şeýle owadan
Yani kodlar bilen meselem yüzlerce, müňlerce suraty birleşdirip başga bir surat emele getiripdir. Onam ýanky kod ýazyp, kod ýazmany öwrenip, şonu özüni ýetişdirip, täze bir surat tehnologiýasyny döredipdir. Ýa-da animation näme diýler bizde? Animasiýa. Animasiýa. Bu saatlarda da var. Mesela saatları bilýän onu. Halanyan saatları ýygnap. Şo taýda belli bir kod ýazyp, täze ütgeş meselem şoň taýýarlanan saatlaryna görä başga bir ütgeş halanyan bir saat düzüpdir meselem. Olam ütgeş bir zat. Ve şu edil adamlaryň içine durmuşuna girip baranok. Yani 10 yaş 20 ýylyň içinde girer mi kadýan men pikirimçe? Girer nähip bolsa. Umydym şo, bir azrak robotlaryň durmuşynda girip bir ýeňilleşdirmeli de durmuşymyzy. Hazam ýeňilleşdirmeli. Onu gelecekde kär saýlamyzy hasam ýaşlar üçin, ýaşlaşlarymyz üçin Ünsörmeli zat, tehnologiýany iýdarlamaly da. Tehnologiýany iýdarlamaly, öwrenmeli. Awa. Oňa şo hop awanyň kärlerden udak durmaly da. Kär saýlanmada. Hem ýanky kodlamany öwrenmeli. Şu wagt Amerikada köp iş ýerlerini iş soramagy baranynda kodlamany bilýändiňiň ol ütgeşler edilýär. Men özüm ykdysadyatçy ýöne şu wagt menim kodlamanyň ortasyna geldim-de. Kodla öwrenip ýörün. Haýsy dil öwrenýär? R dilini öwrenip ýörün. Ýakynda Pythona başlaýan. Ardan men şu Python öwrenip. Ardan başga burda bol beýleki datlary bilýän program ýöne. Bu ýani R programlaryny bilseň, dili bilseň-de, bu başgaça da indi Pythondan geçmeli. Ýöne bu şu wagt menden talap edilip duran zat. Ýöne dünýädäki özel universitetlerde ykdysadyatçylaryň köp uly bölegi şu dilleri öwrenip ýörde. Däw geljekde ýam ykdysadyatçy bolmak oturup o ağzına gelen geplep, pikir eden geplemekde ýam bir analiz edip bir kod ýazmagy öwrenip, öz başlap kodlanyp bir zatlar öndürip bilmeli. Ne kod ýazyp nämeler edip bilersiňiz geljekde? Kod ýazyp nämeler edip bilersiň? Näme ne öwrenmeli? Ykdysady analizler etmek üçin meselem ullanýan programmalaryň uly bölegi gaty gymmat. Ýöne men şu R dilini ullanyp ýa-da Python ullanmam etip bolýar. Şolar ulanyp mugut etip bilýär-de. Özüňe täze sistema gurup öz işini döredip bilýän. Özüň programmaň ýazýan, paket ýazýan-da. Özüňe paket ýazýan, meselem her bir hataplaýyş usuly üçin bir zat estimate etjek bolsaň-da. Şoň hataplaýyşyň paket ýazýan, meselem özüňe programma, haýsy usul sana dogry geldi. Ýöne şu zatlaryň hemmesi mugut bolýar-da. Ýani bu diýmek şunu geleceğin gözüňe tutup öwrenjek bolýan şu. Öwrenip ýörnäýär. Belli bir bölüni geçdim, şu ödedim bir zatlar ýazýan. Onda meselem biz dinleýänleram öwrensinmi ka? YouTube videolaryny seredip öwrenip bilerler. Men endi üniversitede gidip tapa galýan. Ýöne YouTube videolaryny öwrenmek kyn däldi. Codeacademy.com diýip bir web sahypa bar. Data Camp'ym bar. Bana kömek edýär. Elbetde men okaýan ýerimde de öwrenýän, ýöne has açyk düşündirip öwredip bilýän. Codeacademy.com ýene bir web sahypa bar, öwrenmek isteseňiz. Codepen.io. Täze gaýtalarmy? Yani codepen.io. IO diýilýär inglizçe.
Yani ansada öwredýär, has düşünikli öwredýär. Hatta men şu jiglerim, yegenlerim inglizce öwrenip berler. Azyndan bir 5-6 sany. İngilizce öwrenip bolan soň men şolara aýtmak isleýän kod öwrenmeklerini ünlemek isleýän. Şoň aladasyny edip berin. Eger sizem jigleňiz, doganyňyz baý bolsa, töwereňizdekiler aýdyp bilersiňiz, ýa gelecek şonda öz dünýälerini gurup bilýärler. Öz işlerini ýa-ni kodlamany öwrenmek üçin ilk inglizce öwrenmeli. Soňam kodlamany öwrenmeli. Doğru. Şoň üçin töwereňizdekilere aýdyp bilersiňiz. Bu maslahat dällerini aýdyp bilersiňiz umuman. Doğru. Ona ýoşdan jemläp berilmi? İdine indik programlarda dowam edersin netip saat giňişde. Bu gedäken dat bolmady, biraz ysynsyzrak bolduk. Ýöne soraň jogan berdik. Robotlar netip bolsa köp adamlaryň işini eline alýar. Umuman bir iş gözüňize getirýän bolsak, bir işsizem bolsak, bir kod ýazmany öwrenip öz dünýämizi, öz işlerimizi gurup bilýäs şu döwürde. Hatta internetden bir kod ýazmany öwrenip, meselen Türkmenistanda oturýarsyň, işiň ýok ýa-da bir zatlar edesiň gelýär. Kod ýazmany öwrenýän, öz pikirlerini durmuşa geçirip bilýän. Sen her emma adamdan pikir wada. Her kim öz pikirini her kim öz pikirini ýanky kod ýazyp şu waki derejelere getirdi dünýäni. Garat bir zatlar etmeli şoň ýerinde. Miwe öndürmek, jaý gurmagam şu wagt robotlaryň eline bilýän täze başlady. Jaý gurmak. O bir 3D printerlerden köp adam etip berler. 3D printer. Ütköşük burada. Adam yekece adam ýa bir adam oturup şeýle kompýuterda näçe çement guýmaly, hemme zadyny düzýärler. Basýan o hemme zadyny edip berýär. Özüm adamlar näçe wagtda bir hepde edýän olsa inşalt ol bir gün edip berýär. Ütköşük burada. Durmuş kılykly bolup barýan netip bolsa bizem öwrenşipsler. Bizem şu soraw emele gelýär, soň ýoşadan gutar bereli. Jemläli. Haýsy işleri robotlar alyp bilmez adamlardan. Bu soram onda indikide jogaplarsa. Belki. Bir wada aýtsak, ýene bir ýarym saat gyrpgaşmyz gerek-de, şoň üçin aýtdym. Belki soraw goýaly datdyr, dinleýijiler ýazarlar. Haýsy işleri robotlar islese alyp bilmeýär diýen bir soraw. Şeýle dip gönläp aýdaýarlar. Açaly, soň pikirlerini her kim dinleýän bolsa, bir adam ýazsa da biziň üçin gerekli. Soň başga bir mowzuğymyza düýün Habib bilen McGregor uruşdy. O arada pikirini ahili. Men uruşy kändir halamayan adam. Soň şuňa uruşlardan hem gydygamak. Men bilemok. Uruş halamak da gepen gysasy. Ýöne şuňa pikirim paýlaşyp bilerin. Adamlar mesela bundan o asırlar öňe gladiatorlary görüp şolaň urşanyny görýän adamlarym bardy. Häzirem şolaň urşuny görüp lezzet alýan adamlar var. Diýmek bilen tek ösüş nämetmendir, öňe gitmendir. Adam da ösüşlenken bağlanşygym ýokmy kadýan?
Men pikirim bar. Elbette diýanyňa goşulýan. Ýöne bu entertainment da adam üçin gerekli burada. Ýöne urşup ýok, urşuran şo öňüm gladiatoram entertainment şo. Lezzet alýar da adam. Gladiatorlaryň birini öldürmeginden. Bular indi şoň öldürilen versiýasy däldi, öldürilmeýän versiýasy da. Ýöne iki adam urşýar da, bu biziň wagşy ýyrtyjy taramyzy gorkadýar da. Ýöne bir wagtlar bu belli köpçüligiň halayan zady da. Elbette halamayan adamlar men çaktım halamok. Adamlaryň şeýdip haywan taraplaryny, ýani urşmak, ýyrtyjy bolmak taraplaryny gorkadyp öňe çykmak istekler bar. Şeýdip ýymrygyny gorkadyp, urşup, goýadyp, täze köpler videolar görýän bolan adamlar da hatda golda ýa şu urşy. Mesela söbirine söýýärler, o Habiba söýýän bar. Konra söýýän we her kim bir zat ýok. Arada din başýan bar, ýoksa dinle hiç baglanşygam ýok. Bular mysal alýan adamlar mı? Mysal alýan adamlar, urşa öwrenýär, köçede urşýanlar bar. Garat bu sportyň bir görnüşdi, segem bolýar ýöne sport näme diýip bolsaň täzeden başlama ýa filosofik temalara geçipdi. Ýöne men ikisiniň arasynda baglanşyk gurýan, ýa gaýtjym ýani biz şu muň ýylaň gladiatorlaryň urşlaryny görüp lezzet alyp şolaň birini öldürüşini lezzet alýan adam bilen häzirki şolaň urşuny görüp şu şoldan lezzet alýan adamlar ikisi bir. Yani adamlar ýetmedi şu alýan lezzetleri bir. Edil men öz pikirimi aýsam garşy däl we gollamagam. Belli görnüş adamlaryň halayan bir zady urşmagy dogry kabul edemek. Ýöne belli görnüş adamlar gyzykly zatlar göresi gelýär. Häzir köçede bir urşda da göresi gelýär adam şonu. Aýrasy gelmän göresi gelýän köp bolýar. Meňerkä ýa-da bir awary bolýar adamlar üýşýär meselem. Gyzyk bir gyzykly da ütgeşip bir zat. Geň zatda. Käbir bolman ýöründe atlar da. Soň şu durmuşynda ýok zatlar göresi gelýär. Ýöne bu zada ýetirip bilýär. Meselem çağalar bolsun ýa adamlar bolsun. Şonu görýärler-de menim özüme göwnüm ýetýän meselem urşla çykanda şo zatlar şo urşmaga täsir edýär kadýan, ýa-ni görýän zatlary. Urşasy gelýär, döşün çykarasy gelýär, ýa-da nähillisem garat şu urşup öňe taýlanmak diýen zat men pikirimçe bir bolmajak zat. Men pikirim elbette men şo tarabyny halamam. Bir pikirlenip adamlarla olam men tomaşa etýänlere garşy däl. Ýöne men özüm gidip tomaşa etmeýänler şoňa. Edil zatlara gitmeýim ýani. Hayvanat bağlarla sirklere gitmeýänler. Prinsipim şu wagtçyly 26 ýylda gitmedim de. Ýene gitmerin edip bolsa. Prinsip da şu hayvanlaryň şu taýdaky kapatan arkasynda tutulmagy men prinsipime göre kabul ederlikde. Ya sirkde şolaň sirkde edýän hereketlerini ýerine getirmek üçin bu topar taýakdan geçýär, gorkudan geçýär, itýär. Oňa men ýüregim çydamaýar daglatlary. Men adam tarabym çydamaýar. Oňa uruş adam çydamaýar. Adamlaryň uruşyny görüp lezzet alyp bilemokda. Şu bar mesele şu arşanlar. Ýoksa bir başga bir täýap ýokda arkasynda. Biz adam bolsak adam ýany bolmaly. Haywanlar kapatan içine talmaly däl, haywanlardan sirkde alkışlanjak ýagdaýa getirmeli däl-de. Tabi meselem tigerler yol varsa zatlar. Olary bir zatdan bir tekçeden belek tekçe böktürmek bökýärler da. Bökende odullanýar. Pişikler gruppasy, familiýasy otdan gorkýar hemmesi. Oňa şu tigerler geçen bir videodam gördüm. Bir tiger zat etdi. Reaksiýa berýär, durup donk galýar da. O doğru. Şu otdan gorkudýarlar, oňa bökýärdi.
Ya da mesela aylar bilen piller iki ayağın üstüne yürüyer. Olar iki ayağın üstüne yürütecek olanda şu 4 belek koşmaçı ikinci ayağını yani 4 ayak bolmasın deyip aşağı daha çüy bilen daha toyalar. O toyalar. O zaman iki ayakta yürümeli oluyor da. Şunun mu? O zaman ikinci belek öndeki ikisini koyulmaya da arkadaki iki bilen durmalı oluyor. Doğru. Olam ilk bir mowluk. Ya da mesela bir dağıtlar, bir atlar bilen edilen sirkler var ya bizim dağıtlarda ama olurum şu. At urluya. Atsan her eşten de şu sesi urulacağını biliyor. Şu aylanıp duruveriyor da. Görüyorsun sirkler atlı. Üstüne edil her. Men gidip görüpdüm köp wagt boldy. Ağzından 10 yıl geçenler. O kara şu atın sen dinlemegine çelli getirilen yerde at ulu dağıtlar çekiyor. Ulu jeda çekiyor da. On mende oly bir bilýän adam ýok bu arada kängürläp bilmeýän şu wagt. Kara jemletek adamlardan gittik adamdan uruşundan lezzet alma men düýünden garşy. Osan hayvanların şu eziyet görmeginden men özüm garşy ýa-ni sirklara hayvanat barlaryna. Galy şu datlar men uzak durýan. Doğru. Men geçende daha edipdim. Geçen podcastımızda yankı elimizden elimize barımız bilen başlamak mowzuunda oglanlary öňe sürtdirin we gyzlardan ötünç soraýan sizi aýtmanlarym. Bu arada gyzgaça aýdyp geçeýin. Ýok, sen oglanlar gyzlar diýip aýtmalar. Her oglan bir gyz şu maksatlaryna ýetip biler. Şonda men oglan sözünde ulantdyryn. Son edit edemde görtüm. Şoň üçin ötünç soraýan gyzlardan. Onda tawal döwran. Sawol kaygısız ekip bolsa innik podcastlarymyzda hatta özleri täze mowduklar ýazsynlar bize dinleýänler. Nädip bolsa. Şolar arada gürleşeli. Hemen paylaşıp bilseler. Bugün biraz ýa-dowrak kimidem. Bu ýerde tamamlaly. Hemmeňize sag bolsun aýdýan dinleýäniniz üçin, paylaşýanyňyz üçin. Gaýgysy senem wagtyny aýran üçin köp sag bol. Ýaşy, sag bol. Sag bol.